Salam mehriban aydımsar dinleyiciler. Bu gedeki sanımızda canlı sesde bir meňdeş aydımlar ýerine ýetiren aydımçylaryň aydymlaryny siziň dikkatiňize ýetirýär. Haýsy aydymçy bu aydymda has duýgulandyrdy ýöne bu bäsleşik däldir. Halipa Bagşy İsa Hudaý Nazarowyň beýik dağlar aşyp derýalardan hem çöllerden duşuşuğa çağıranda gel diýende gelmedim mi diýen aydymny Aýdod Atabaýew hemde Ferhat Begliýew hersi öz başardygynyň ýerine ýetirdiler. Gelin mehribanlar bol aydymy gysgaça diňläp görelim. Belin dağdan aşıp deryalardan hem çöllerden duşuğa çağıranda senin için gelmedim mi? Belin dağdan aşıp deryalardan hem çöllerden duşuğa çağıranda senin için gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Bir vefa veremedim ya çağıranda gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Bir vefa veremedim ya çağıranda gelmedim mi? Belin dağlar aşıp deryalardan hem çöllerden dostsumu sağırında senin için gelmedim mi? Belin dağlar aşıp deryalardan hem çöllerden dostsumu sağırında senin için gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Bir vefa veremedim ya senin için gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Geplelelem gelmedim mi? Bir vefa veremedim ya senin için gelmedim mi? Aydyma dinlediňiz mehribanlar. Aydym baradaky öz pikirleriňizi şul videonyň kommentariýasyna belläp bilersiňiz. Indiki videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.